Şunlar Liwap vilayatynyň mekdeplerinde okuwdan galýan, mektebe gatnamaýan okuwçylaryň sany köpelýär. Käte hepdelep okuwa barmaýan okuwçylaryň köpüsi öý hojalyk işleri bilen meşgullanýarlar ýa-da paýta meýdanlaryna çykýarlar diýip bu vilayatda habarçymyz aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, bu ýagdaýlara hususan da etraf we owa ýerleriniň mekteplerinde duş gelse bolýar. Sapakdan galan okuwçylaryň köpüsi öý hojalyk işleri bilen meşgul bolýarlar. Ya bolmasa enatalary bilen ýa-da olaryň ýerine paýta meýdanlaryna çykýarlar, mal bakýarlar. Öňler bu ýagdaýlardyň badyr günleri bolýan bolsa, häzir okuw günleri hem gaýtalanýar diýip habarçymyz molimlaryň we enatalaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Enatalaryň ençemesi çağlary okuwdan alyp galmagyň esasy sebäplerini ykdysady kynçylyklar we güderan aýlamagyň agyrlaşandygy bilen baglanşdyrýar. Meni közüm işleýän özümiň 4 çağam bar. Indi ikisi ýetişip gelýän bolsa, galan 2 çağam entäk hem ýaş. Olary men bir zat edip eklemeli. Bazardaky bahalary görýäňizmi? Izinden ýetip bolanok. Men onsoň bulary nädip okuwa uğradayyn. Häzirki wagtda meniň bir çağama-da eşik alyp bermäne ýagdaýym ýetenok. Aýakaby ýa bolmasa eşikleri ýyrtylsa, täzesi alynýança okuwa uğradyp bilmeýärin. Onsoň olar hojalyk işleri bilen meşgullanýarlar ýa-da paýta meýdanlaryna çykýarlar. Men ýaly başga-da ençeme maşgala bar diýip dostluk etrawynyň ýaşaýjysy Gülşat Azatlyň Liwapdaky habarçysyna gurrun berdi. Galy bersede Gülşat soňky ýyllarda mekdeplerde çağalar üçin edilýän egin eşik talabynyň köpelendigine, ýöne bazarlarda satylýan haritlaryň bahasynyň bolsa telim etse gymmatlandygyny aýdýar. Meselem bir çağa üçin talap edilýän okuw we sport eşiklerini satyn almak üçin adyndan 400 manat çykda jetmeli. Ondan başga bularyň okuw esbaplary hem arzan däl we adyndan 200 manat çykdajy bolýar diýip Gülşat bellidi. Aýdylmagyna görä bu ýagdaýyň owa ýerlerine däl, eýse Liwap vilayatynyň merkezi bolan Türkmenabad şäherinde hem seýrek duş gelse bolýar. Azatlyk radiosyna Liwap vilayatynyň etrapdyr owalarynda anyk näçe çağanyň mektebe gatnamaýandygyny anyklaşdyrmak başartmady. Bu barada Liwap vilayatynyň häkimliginiň bilim bölümi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe başa barmady. Ýöne Azatlygyň Liwapdaky habarçysy bilen söhbetdeş bolan mektep molimlarynyň ençemesi şu günleri vilayatyň bilim müdirliginde okuwa gatnamaýan okuwçylaryň problemasy barada häli şindi mesele gozulýandygyny aýtdy. Geçirilýän ýygnaklarda molimlerden okuwçylaryň tertip düzgünliğiniň, okuwa gatnaşygynyň kämil derejede bolmalydygy talap edilýär. Gerek bolsa molimler öýlerine baryp hut özleri okuwçyny okuwa getirmeli diýýärler. Bu bolsa onsuda molimlere yüklenen işe goşmaça kynçylyk bolýar we olar okutmagyň deregine okuwçylaryň okuw tertibini has hem berkitmek bilen netijelenýär. Asyl okutmagyň özüne bolsa üns betelýär diýip adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Liwaply molimleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Galy bersede okuwçylaryň mektebe gatnamadlygynyň olaryň bilimine yaramas täsir ýetirýändigini molimler aýdýarlar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddesinde döwlet ýaşlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň amala aşyrylmagy üçin şertleri döredýär we olaryň hemme taraplaryň ösüşine ýardym edýär diýilýär. Şeýle-de ata-eneleriň ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlaryň çağalaryny terbiýelemäge, olaryň saglygy, ösüşi okuw barada alad etmäge hukuklydygy we borçludygy aýdylýar. Emma Liwaply bilim işärleriniň ençemesi molimlerden okuwa gatnamaýan çağalary mektebe getirmek talap edilse-de, bu meseleni çözmek boýunça olaryň enatalary bilen gurrundeşlik geçirilmeýändigini ýa-da olara garşy haýsydyr bir çäräniň görülmeýändigini aýdýarlar. Şeýle-de olar maddi taýdan ýeter ýetmez maşgalara döwlet tarapyndan haýsydyr bir maddi kömegiň edilmek ähtimallygy barada hem mesele gozulmaýandygyny belleýärler.